Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomoshaçylary, ine men bu gerek Türkmenistandan, Ata Watan Türkmenistandan ýüzlenýän. Indi men gelemde meýärem bir näseni soralar gelýär. Başardygymdan özüňiz bilýäňiz, Türkiýede bolsam-da, Amerikada bolsam-da, ýerde bolsam-da gelen soralar jemläp, öz bilýän zatlarymy, bu bilýänlerimde paýdaşyp bir jakatlaryny siz bilen paýdaşjak bolýan. Indi esas soralan bir elbetde Amerika bilen magnaşykly, Amerika wizesi bilen magnaşyk, onu bilýän. Onu hep aýaty bir gepleşýek. Ýöne şuň size Türkiýede bilim almak bilen magnaşykly size käbir maglumatlar bermek isleýän. Indi bilýänler men Türkiýede bilim aldım. Ýani bakalavr, magister, doktorluk Türkiýede bilim aldım. Türkiýanyň biliňem gowdugyny bilýän adam bilýär. Men özüm şundan bilýär, öz tejribemde men şu wagt Amerikada, dünýäniň iň agry uniwersitetleriniň biri, Kaliforniýa Uniwersitetiniň Davis Hukuk Fakultetinde magisterlik bilim alan wagtymda men Türkiýede alan bilimiň şu ýerde nähili peýda aldygyny bilýän. Elbetde men teorik taýdan doktorluk derejesinde bilim aldım. Şol wagtda da 10 ýyldan gowrakda Türkmenistanda biznes hukuk boýunça maslahatlar berýän. Indi şu ikisiniň tejribem birleşende Amerikada mysal üçin şol ýerde dokumak maňa o diýen elbetde dil bilen magnaşyk kynçylyklar bar diýmesen kyn gelip atanok. Diýmek ki Türkiýede dünýäniň agry ilkinji müňlüğüne giren uniwersitetlerinde bilim alan ýadyňyzda Türkiýede alan bilimiňizi isler Türkmenistan'da, isler Amerika'da, isler dünyanın başka yerinde de öz düzünlerine layık ulanıp bilýärsiniz. Elbette Amerika'da bilim almak isteýänler magnaşyk aýratym videony nähip bolsa ýene ýadyga etjek. Öňem Ata Watan TV YouTube kanalyna bar ýöne şu gerek Türkiýede bilim almak bilen magnaşykly. Öňem aýtyp geçenler Türkiýede bilim almak üçin esas 3 ýol bar. Birinji ýoly her ýylyň dekabr, ýanwar, fevral aýlarynda ine biz Ata Watan TV YouTube kanalyna gepleşikler etýär, şo barda ine saýtymyzda maglumatlar berýär. Türkiýe burslary diýe, Türkiýe stipendiýalary, ýani Türkiýanyň hökümetiniň öz berýän stipendiýalary bilen şo ýerde Türkiýede agry uniwersitetlerde muhit okap bilýärsiňiz. Ören gowy mümkinçilik. Ikinji mümkinçilik Türkiýede bilim aljak bolsaňyz ýös eýrami bilen ýene de gowy bölümlerde ýerleşip bilýäňiz. Üçüncü mümkinçilik bolsa Türkiýede attestatyň bahalarynyň bilen okap bilýärsiňiz. Ine şunki size ýetiren gepleşigim şol wagtda da reklamym öz içinde alýar. Ýani siz Türkiýede Türkmenistanyň bilim ministriniň spesialine öz ilkinji zorlarda öz orduny tapan Türkiýanyň Bahçeşehir Üniversitetinde, Özyeğin Üniversitetinde okumak isteýän bolsaňyz, onu Türkiýedäki Ata Watan danışmanlyk we terjime merkezine ýüzüp berersiňiz. Olaryň maglumatlary nädir? Olamaz aşagdan geçirirler. Ine şol üniversitetlerde, täze Bahçeşehir Üniversitetinde, Özyeğin Üniversitetinde biz näme şu esasym şol işleşimiz gelýär, hyzmatlaşyk edesimiz gelýär, täze dünýäniň ilkinji müňlüğüne ýerýän iň gowy üniversitetleriň biri. Şol sebäpli mysal üçin Bahçeşehir Üniversitetiniň Amerikada da öz üniversiteti bar. Siz şöyle Amerika'da da okumak mümkinçiliğiniz var. O vardı öňe bir research maglumat ýetiripdim. Özüň üniversitetim Türkiýanyň iň gowy üniversitetleriň biri. Ine siz Ata Watan danışmanlyk hyzmatlaşyga geçip, hawalaşyp Türkiýede de şol üniversitetlerde bilim alyp bilersiňiz. Soňra mysal üçin maslahat berýän, eger siz bilimiňizde dowam etmek isteýän bolsaňyz, bir variant Türkiýede bakalavr derejesini alıp Amerikada, Kanadada, Ýewropada magisterlik derejesini alyp bilersiňiz. Birinji variant. Ikinji variant, gönden Amerikada bakalavr we magisterlik derejesini alyp bilersiňiz. Bilim alsaň, ökmen suratda onu ullanmany başarsaň, dünýäniň niresinde bolsaňyz boluň, onuň nähip bolsa peýdasyny görersiňiz. Menem Hudaýa şükür, bir owa olan hökümne size şunu arkaýyna etip bilerin. Allahyň ursaty bilen elbetde näme ýetem bolsam-da şu adeseli alan bilimiň saýasynda ýetdim. Şonuň üçin häzirim ýaşym 40 baramasa-da şu wagtda men talip bolup Amerikada bilim almany dowam etýän. Nähip bolsa-da menim başardymdan ýaşlara dünýäniň iň agry üniversitetlerinde bilim almak üçin öz bilýän maslahatlarymy elbetde internetiň üstünden paýlaşmak üçin madam elinden gelýän, bundan sonra da dowam ederim. Şonuň üçin Türkiýede de şu üniversitetlerde bilim alyp bilersiňiz, elbetde başga üniversitetlerde bilim alyp bilersiňiz. Diňe şolar däl, ýani diňe öz iş eşlerimizi aýtmak barada düşünmesin ýöne başarsaňyz hem hakykatdan hem gowy üniversitetde bilim aljak boluň. Ondan soň ýene bir reklama ýerine arasynda
Türkiýede bilim aljak bolsaňyz, dünýäniň ýeresinde bilim aljak bolsaňyz, ýa-da dünýäniň ýeresine gitjek bolsaňyz, Makul hyzmat terjime merkezinden hem telefonlaryny paýlaşarlar, resmnamlaryňyzy şol ýerde terjime edip bilersiňiz. Inni Amerika bilen manaşykly öňkü paýlaşan videolaryny ilkin tomoş etmek şerti bilen ýene-de goşmaşa soralaryňyz bar bolsa, nedip bolsa, Ata-Watan Türkmenistanda bolýan döwrümde şol barada da täzeden video ýazgy edip goýmak isleýän. Täze menem gelkidende täze viza almaly, ýa-ni vizamy menem täze aldım. Yani Amerika'ya näde gitmek üçin vizam aldım. Elimdäki täze maglumatlar, yani täze maglumatlar ütkänzat ýok. Aslında da niňärden täze ýene şu prosesden geçen adam hökmüne nedip bolsa, siz bilen şol maglumatlary paýlaşmak isleýän, elbetde soralaryňyzy bar bolsa ýetip bilersiňiz. Häzirlikçe hoş, sag bolun.